Bul mejlisde inşaallahul aziz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň taryhy we zindiginamasy we olaryň syratlarynyň ýigirmelenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly muhtasaran. On dokuzlenji mejlisde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlarynyň silsilesi şu ýere gelip goýupdy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Gary Hirada kança wagtlap etikafa ýatyp, göşenişinlik edip, Allah Tagalanyň ybadatyna, zikru fikre meşgul bolandan soň 40 ýaşlarynda pygamberlik berildi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bul aýat şerifeleri ki 5 aýaty şerife sure Ikradan nazyl bolupdy. We bul Kur'an-ı Şerifiň täsiri we munuň hawasaty Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge galyp gelip Pygamberlerimiziň endamlary titrediler. Olaryň şanalary böküýärdi. Pygamberlerimiz öýlerine gelip, we olaryň söwer aýallary, biz sizleriň enemiz Hezreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anhaga we gyzlaryna aýtdylar ki, Zemmiluni, zemmiluni, meniň üstüme kempel büräň, meniň üstüme körpe büräň we Men üşdürip barýaryn, endamym dagyrdap barýar, diýip, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemge gaty täsir gelenti Kurany Şerif owal nazyl bolan pillasynda. Soň Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi kempelew körpä bürediler, olarga tesella berdiler, aýallary. O soň Pygamber sallallahu aleýhi wesellemi Öz agalarynyň ýanyna iki Waraka ibn Nawful diýerdi. Tawrat we Injiliň kitaplaryna alym tolaryň ýanyna alyp bardylar. Olar hem, Saňa Allah Tagala tarapdan paýgumberlik berlipdir. We Hazreti Jibreýil aleýhissalam gelip saňa duşupdyr. Bir leku 24 müň paýgumberlere wahyý getiren perişde. Tamamy perişdeleriň serdary şol gelip saňa mulakat edipdir, duşupdyr diýip paýgumberlerimizge hoş habarlyk berdiler. We paýgumber sallallahu aleýhi we sellemge ýene Bahira diýen rahybyň ýanyna paýgumberlerimizi alyp bardylar. We olar hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlik berilenini we Kurany Şerifiň nazyl bolanyny teýid etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň birnäçe wagtlap bir mertebe şol bäş aýatyň özi nazyl bolandan soň wahynyň silsilesi munkaty boldy. Hile wagtlap Soň wahyý gelmedi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň köp gamgyn we perişan boldular. Bu näme gep bolduka? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gaha daglaryň ýanyna barýardylar. We olar aýtýardy ki, pikrime gelýärdi ki, şul dagyň üstüne çykyp özümi taşlasam, özümi halak etsem, şul andaza dyklyk we perişanlyk wahynyň bent bolanlygyna meniň ýüregime dyklyk we perişanlyk geldi diýer. Ulama-i kiramlar wahynyň bent bolmaklygy barasynda muhtalif tawjihatlary beýan eden Bazylaryň özi aýdany ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir bada Kurany Şerifiň 5 aýaty nazyl bolandan soň takryban 2 ýarym ýyllap wahiý gelmän ýördi. Ta ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şol öňki täsirler we Müşgilleri ki pygamberlerimiziň üstüne gelipdi, şolar endamyndan çykyp, pygamberlerimiz birnäçe aram we arkaýyn bolar ýanak. Şol jähetden wahynyň silsilesi birazrak wagt bent boldy diýipdir. Allah tebarek we taalanyň hikmeti te. Amma her wagtyky Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar, Şu rakam eger bir perişanlyk we dykçylyk gelen wagtynda maňa bir perişdäniň özi gelip awaz etýärdi ki, Eý Muhammet, bu awazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. Sen Allah Taalanyň hakyky pygamberi, dyk bolmagynyň, perişan bolmagynyň, ýene özüň kaýsy bir halakata taşlaýamagynyň, saňa tiz pursatda ýaňdan Kurany Şerifiň nazyl bolmaklygynyň silsilesi jary bolmaly diýip diýer, her dyk bolan pilläm, perişan bolan pilläm, hatda bazy wagtlarda şul dagyň üstüne çykyp özümi taşlaýyn diýen pillän, şo rakam wagtlarda maňa tesella berýärdi bir perişdäniň özi gelip diýer, Subhanallah diýen bu awazy bilen. Takryban iki ýarym ýyl wahynyň silsilesi munkaty bolandan soň, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki, soň men bir gün ýörüp barýardym diýer Hazreti Jabir ibn Abdullah radiyallahu taala anhu rowaýat etýärler Buhary şerifiň rowaýaty. Pygamberlerimiz aýtýarlar ki, men ýörüp barýardym kaýsy bir ýerden Beýna ana amşi semi'tu sawtan minas-sama Asmandan bir ses eşitdim, bir awaz eşitdim diýer. Farafa'tu ra'si Pes kellämi göterip garap gördüm. Fe-izel meleku'l-lezi ja'ani bi-Hara Pes garap görsem, bul sesiň özi ol perişdäniň sesi eken, ol perişde şol asmanda maňa göründi. Ol perişde ki, Gary Hirada meniň ýanyma gelipdi we maňa bäş aýaty Sureýi Ikradan nazyl edipdi, şol perişde ekeni diýer. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Jalisun ala kursiýin beýnes-semai wal-ard. Bu sapar diýýär, ol perişdäniň özi şu rakam bir halatda maňa göründi diýýär Hezreti Jibrail salatu wessalam. Ol şu rakam bir ketde çöwkiniň üstünde otyr ki ýer bilen asmany dolduryp dur diýýär subhanallah diýen bu awazy bilen. Şu rakam bir haýbatly, şu rakam bir jesamatly, şu rakam bir kowaraly Ki ol bir çöwkiniň üstünde otyr we onuň kowarasy, başy, aýagy, oturan çöwküsi ýer bilen asmanyň ortasyny dolduryp dur diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bu Allah tebarek we taalanyň kudraty kamilesi ki Hazreti Jibrail salatu wessalamy şu rakam bir ketdeken, jesamatly, haýbatly mahluk edip halk eden. Hemçinani ki Sofallaýr rahmatullahi aleýh aýtýar, Didiler Hazreti Ruhul Aminni, ganat ýazsa tutar ruýy zeminni. Hazreti Jibrail Emin barada rowaýatlarda gelýär diýer, ki eger ol ganatyny ýazasa tamamy ruýy zemini tutmaly, tamamy ýeriň ýüzüni onuň ganaty doldurmaly. Şu rakam bir ketdeken perişde olarynyň özi. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselamyň 500 ganaty bar diýer. Iki ganatynda Hazreti Lut aleyhissalatu vesselamyň kowmuny besde bir ketdeken kowmy ki takryban 5 lek nüfusy bardy. Şolaryň özlerini, mallaryny, howlularyny, daragtlaryny, Tamamy daraýlarynyň hemmesini ýeri çeşmesi bilen göterip alyp gidip, asmanyň ýanyna eltip çepbe edip urdular. Allahu Ekber diýiň bu awazy bilen. Şu rakam bir kudratly perişde, şu rakam bir haýbatly perişde wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ikilenji mertebede bularynyň özi fizaýy asmanda göründiler. Sesini eşidenden soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Kellämi göterip garap gördüm, şu rakam bir ketdeken perişde ki onuň kadu-kawarasy ýer bilen asmany dolduryp dur diýýär. Fefariktu minhu. Pygamberlerimiz aýtýar, men gorkdum onuň haýbetinden diýýär. Onuň ketdeliginden gorkdum, endamyma bir lerze geldi. Farajatu. Pes men rujuk edip gaýtdym. Öýe geldim diýer. Wa. Şo ýerde hem ol perişde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salam berdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge pygamberliginiň hoş habarlygyny berdiler. Amma onuň ol kawarasy, ol heýbeti, ol debdebesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemniň özi görüp, Pygamberlerimiziň endamlaryna bir lerze geldi. Pygamberlerimiz wafas öýlerine gaýtdylar. Öýüne gelenden soň fakultu zemmiluni zemmiluni pes men öýdäkilere gelip aýtdym diýor meni kempele çolaň üstüme kempel taşlaň üstüme kempel taşlaň diýip şo diýdim diýor. Fedesseruhu pes Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öýdäki famillary Kempele çoladylar, üstüne kempelu körpäni ýapdylar. Pes şol halatda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir azrak janym aram bolsun diýip ýatan pilläsinde ýene mana bul aýaty şerifeleriniň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nazyl boldy. Ýa eýýuhal muddassir Eý kempele çolanyp ýatan bendäm! Sen indi kempele çolanyp ýatmak wagtyň halas boldy. Indi seniň üstüňe bir ketdeken wezipe-u mes'uliýet berildi. Saňa paýgomberlik wezipesi berildi. Sen indi Ýatmak-u, aram almak-u, rahatda gezmek senden halas boldy. Sen indi Meniň paýgomberim bolduň. Men tarapdan bendelere namaýanda bolduň. Men tarapdan ummatlaryňa paýgamresan bolduň. Meniň ahkamatlarymy, Meniň Kuranymy, Meniň emrlerimi, Meniň nawahylarymy, Meniň kanunlarymy, Meniň nizamy zindegiki ynsanyýet üçin ummatlaryň üçin taýyn etdim, Men tarapdan alyp gidip ummatlaryňa teslim edersiň, ummatlaryňa beýan edersiň, gije-u-gündiz ummatyň gamyny ýersiň, gije-u-gündiz ummatyňy islama tarap, dine tarap, Kurana tarap, Jennete tarap dawat berersiň. Ummatlaryň iki kufru şirke mubtala boldular. Hana-i Käbäni butdan dolduryp taşladylar. Hana-i Käbäniň daşynda ýalaňaç tawaf etýärler. Resmu rowaçlar çykardylar. An'anatlar çykardylar iki meniň kanunyma hylaf diýer Allah Tagalanyň özi. Şolardan gaýtararsyň. Butperestlikden gaýtararsyň. We Olarny tamamy resmu rowajy ki hilafy kanuny islam olardan gaýtararsyň, olarny şeýtanyň ýolundan gaýtararsyň, olarny nebsiň ýolundan gaýtararsyň, olarny haýu hawesiň ýolundan gaýtararsyň, olarny jennetiň ýoluna, meniň ýoluma, meniň ryzalygymyň ýoluna sen ummatlaryňy dogurlamaly, saňa indi wezipe berildi. Saňa mes'uliýet berildi, saňa fazylet-u şerafat berildi, saňa makam-u mertebe berildi, sen indi kempele çolanyp ýatmaly däl diýip Allah Tagala bul aýaty şerifany nazyl etdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ýa eýýuhel muddessir! Eý kempele çolanyp ýatan bendäm! Allah Tagala köp bir ýagşy alfaz bilen, şirin alfaz bilen pygamberlerimize hitap etdi. Pygamberlerimiziň adyny tutmady. Ýa pygamberlerimiziň kaýsy bir lakaplaryny, syfatlaryny tutmady. Belki şu rakam bir ýagşy alfaz bilen, şirin alfaz bilen Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hitap etdi ki, bizler eger bul dünýada bir dostumyzdan şu rakam alfazy eşitsek, bizlere köp paryp, Köp maza berip, köp hoşumyz gelip, köp rahat hasyl bolýar. Şu rakam bir ýagşy alfaz bilen öz mahbub pygamberine hitap etýär. Ýa eýýuhel muddessir! Eý kempele çolanyp ýatan bendäm! Kum fa anzir! Tur indi jaýyňdan! Indi ýatar ýany wagtyň halas boldy. Fa anzir! Pes sen wezipäň şul ki, Owwal bilen kowumlaryňdan başlagynyň, kowumlaryňy gorkuzgynyň meniň azabymdan, gorkuzgynyň jähennemden, gorkuzgynyň meniň kahru-gazaplaryndan, fe-anzir, pes gorkuzgynyň kowumlaryňy, fesat etmesinler, fysku-fujurlyk etmesinler, naittifaklyk etmesinler, süýthorlyk etmesinler, kumar oýnamasynlar, zina etmesinler, şerap içmesinler, We gyşlag-u karýalary fesatdan doldurmasynlar, çugurhorlyk etmesinler, gaýbat etmesinler, Töhmet etmesinler, katly nahak etmesinler, haram iýmesinler, aýýaşlyk etmesinler, fahaşlyk etmesinler, tamamy fysku-fujurlyklary terk etsinler, eger etmese, meniň azabymdan gorkuzgynyň ummatlaryňy diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Kum fe anzir, we rabbaka fekebbir. Has öz Perwerdigaryňyň adyny belent etginiň, Onuň zikrini etginiň, Onuň ketteligini beýan etginiň, Allahnyň ketteligini beýan etginiň, mahlukyň ketteligi ummatlaryň ýüreginden çyksyn, padyşa hiç närse däl, wezir-u-wekil hiç närse däl, sahyby mansaplar hiç närse däl, döwletmend-u daraýdarlar hiç närse däl, hemmesi Allanyň ajiz bendesi, hemmesinden ketde, Hemmesiniň üstüne saltanatly, hemmesiniň üstüne kudraty bar zat kim aýdyň bu awazy bilen? Allah Celle Celaluhu. Sen öz Perwerdigaryň ketdeligini beýan etginiň, mahlukyň ketdeligini beýan etmeginiň diýip Allah Taala paýgamberlerimize emretdi. Bu gün bizleriň ýüreklerimize Mahlukyň ketdeligi jaý bolan, Allanyň ketdeligi, Allanyň kudraty kamylasy bizleriň kalplarymyzda köp kem jaý alan. Şol jähetden göwnümize gelýärsi ki, bir çökä ýetip bilse, bir mansaba ýetip bilse, bir wekalatu, wezaratu, saltanata ýetip bilse, şol adam ketdeken adamdyr, şol adam kudratmentdir, şol adam kamyýapdyr, bizlerem şonuň bilen irtibat alsak kamyýap bolarys. Şonuň bilen alakament bolsak kamyýap bolarys. Şonuň yzyna düşsek kamyýap bolarys. Ýok! Perwerdigarymyz elan etdi ki, Wa rabbeke fekebbir! Eý mahbub pygamberim, sen Allanyň ketdeligini beýan etgeniň, her kimi ki Alla bilen taalluk alsa, her kimi ki Alla bilen irtibat alsa, her kimi ki Alla bilen dostluk berkarar etse, ol adam kamyýap bolýar. Ol adam izzet-u abraý tapýar. Ol adam maksad-u murada ýetýär. Ol adamyň familinde haýr-u bereket bolýar. Ol adamyň zindegisi taraky etýär. Ol adam dünýäde hem kamyýap we ahyretde hem kamyýap bolýar. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Mahlukyň ketdeligini ýüregine dahyl edip, pelany baý bilen, pelany sermaýadar bilen, pelany wekil bilen raftar edeýin, pelany wezir u pelany sultan bilen raftar edeýin ki men kamyýap bolaryn diýse bul galat gürrüň. Her kimi ki Allah bilen taalluky bolmasa, mahlukyň her kança bir kudraty bilen taalluk alsyn ol nakam bolýar. Ha, her kimi ki eger Allah Taala bilen taalluky we irtibaty bolsa, Allah bilen dostluk barkarar etse, Allanyň ketdeligini beýan etse, Allanyň kudratu, azamatu, haýbatyny kalbyna jaý berse, ol adam egerçi aşynasy wezir-wekil bolmasa hem kamyýap bolýar, subhanallah diýiň bu awaz bilen. Ha, şol jähetden hemmelerimize bul bir ketdeken sabak diýki paýgamberlerimiz gelip kempere dolanyp ýatan pylan Allah Taala elan etdi ki, "Wa rabbaka fakabbir." Seniň bir wezipäň şul ki, Öz Perwerdigaryň ketdeligini beýan edersiň. Ummatlaryň ýüreginden mahlukyň ketdeligini çykararsyň. Dünýäniň ketdeligini çykararsyň. Daglaryň ketdeligini çykararsyň. Sermaýanyň ketdeligini çykararsyň. Ummatyň ýüregine Allanyň azamatu ketdeligini dahyl edersiň diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul biziň paýgamberimiziň wezipesi. Şonuň şekili her kim ki paýgamberiň warysy bolsa, Pygamberiň ummaty bolsa, alym bolsa, kary bolsa, moýsefiri kowum bolsa, onuň wezipesi şul ki, özi hem Allahdan gorkmaly, Allahnyň azamatu, haýbatu, kibriýau ketdeligini kalbyna dahyl etmeli, mahlukyň ketdeligini ýürekden çykarmaly, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ana şul ýolda kamyýaplyk bar. Wa thiyabaka fatahhir. Wa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taalanyň özi emretdi ki, käläleriňi, endamlaryňy, jaý namazyňy we bul zatlary nejasatdan, çatallyklardan päkliginiň namaz okyjak pillasynda. Na bul aýaty şerifeden namazda jaý pak, jamaý pak, bedeni pak, şul üç zadyň Päk boluşlygynyň parzlygy mundan maglum bolýar. War-rujza fahjur we ahyrynda aýtdy ki, butperestlikden butperestlikden saklanygynyň butperestligi pygamberlerimize hiç bir lesinde eden däl ummatlaryňy butperestlikden saklagynyň. Ummatlaryň iki ol müşrikini Mekke iki Hana-i Käbäniň daş-töweregini 360 butlar bilen dolduryp goýupdylar. Bul jala ýagdyrýan Huda, bul ryzk berýän Huda nauzubillahi min zalik, bul şepa berýän Huda marazlara, mana bul ol kudraty bar, munuň bul kudraty bar diýip ketde-ketde adam suratlary gurşap, baryp onuň alynda maňlaý urup, sežde edip, ondan dua edip, her zatlar diläp ýörýärdiler, şularam bizleriň hudalarymyz diýerdiler nauzubillahi min zalik. Allah nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Perwerdigarymyz aýtdy ki butlaryň hemmesiniň bularyň özi batyl, bular ýalan, şeýtan bularga zibu zinet berip gözlerine huda görkezen, akydalaryny harap eden, hakykatda Perwerdigarynyň özi, Wahdehu la şerik, Allah Tagalanyň özi mahluklaryň hiç haýsy Halyk bilen barabar bolup bilmeýär. Şol jähetden ummatlaryň aýtgyny ki butperestligi terk etsin, dünýäperestligi terk etsin, şeýtanperestligi terk etsin, nefsperestligi terk etsin, syrf Allahperest bolsun, ybadaty Allah üçin, sadakasy Allah üçin, Zindegisi Allah üçin, tamamy kirdaru guftaru raftaru atwarlary Allah üçin bolsun, ana ol bende kamyýap bolar diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wagty ki Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemge bul aýaty şerifeler nazyl boldy. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem jaýlaryndan turdular we üstlerinden kempellerini aldylar we soň öz aýallaryna bäri gel diýdiler. Aýallaryna aýtdylar ki, Maňa mana şul aýat nazyl boldy şu pillän körpäniň aşagynda ýatan pillämde. Indi seniň hemseriňden aramu rahatyň özi halas boldy. Indi men bili guşamaly boldum, balagy çyzgamaly boldum. Indi Allah Taala tarapdan ummatlara namaýandalyk etmeli boldum diýdiler. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Wa Kufru, zulmatu, tugýanu serkeşlikniň özi awjy uruja ýetenti araplaryň içinde. Hiç bir adam bir adamyň gepini kabul eden ýokdy. Katlu, garatgerligiň özi nihaýat zyýatdy. Her kim bir padyşaty. Naittifaklyk, katlu kytal, gije-u-gündiz ogurlyk, derbederlik-u hakbaserlikdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kempel oýan alyp goýup, aýallaryny çagyryp ýanlaryna, Indi maňa bul wezipe tabşyryldy. Men indi kime dawat bersemkä, awwal kimden şuru etsemkä? Kim maňa iman getirerkä? Meniň pygamberligimi kim kabul ederkä? Maňa nazyl bolan Kurana kim iman getirerkä diýip pygamberlerimiz perişan bolup durdular. Hazreti Hadijatul Kubra bizleriň enemiz, pygamberlerimiziň sowar aýallary teki pygamberlerimize tesella berip aýtdylar ki, Awwal bilen siziň pygamberligiňizi kabul etjek, size iman getirjek, sizden difa etjek, siziň diniňizden, Kuranyňyzdan difa etjek men siziň aýalyňyz bolýan diýip subhanallah diýip awazy bilen. Maňa kelime-i şehadatny arz ediň, kelime-i imany piş ediň, awwal bilen men musulman bolaýyn diýdi, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga kelime-i şehadaty talim berdiler. Bular eşhedü en la ilaha illallahu we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluhu diýip awwal bilen söwer aýallar musulman boldy. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wagty ki bular musulman bolandan soň Rowaýatlarda gelýär. Indi bir özleri pygamberlik berildi we bir aýallary gapdalynda musulman boldy. Häli hiç kim islamdan, hiç kimiň musulmanlygyndan habar-u derek ýok. Soň wagty ki bular namaz okymana şuru etdiler. Bir aýal we bir erkek Muhammedur Rasulullah pygamberlerimiz Hazreti Hadijatul Kubra söwer enemiz. Bul ikisi namaza durdular. Wagty ki namaz okyp oturan pillan Hezreti Ali razyýallahu taala anhu on ýaşlaryndady, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň güzeranlarynda bolýardylar. Atalary Abu Talyp garypdy we Pygamberlerimiz wagtyky Hezreti Hadije razyýallahu taala anha bilen nika edenden soň olaryň malu-döwletleri köpdi, şol jähetden Pygamberlerimiziň güzeranlary ýagşy boldy. Pygamberlerimiziň ykdysatlary ýagşy boldy. Agalaryna kömek etdiler. We agalaryna aýtdylar ki, Şul inimi maňa berseňiz, men öz güzeranymda saklaýyn. Hezreti Abbas razyýallahu taala anhu, olaram bir ogullaryny äkitdiler Abu Talybyň Hezreti Jafar razyýallahu taala anhuny. We her ene-agasy ki ykdysady ýagşyty bir ogluny paýlap alanty Abu Talybyň we Hazreti Ali razyýallahu taala anhu ne paýgamberlerimiz alyp gaýdypdylar subhanallah diýiň owazy belent. We bular on ýaşlaryndaty paýgamberlerimiz bilen bile bolýardylar paýgamberlerimiziň güzeranyndaty. Wagty ki paýgamberlerimiz öz aýallary bilen namaz okyp oturan pyllan bular ýanlaryna geldiler. Namaz okyp bolandan soň soradylar agajan näme şeýdip otyrsyňyz? Bul edip oturan işiňiz näme? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý ini janym, Allah Taala maňa pygamberlik mansabyny berdi we namazy meniň üstüme farz etdi. Bul Allahymyň ybadaty, men şonuň ybadatyny edip namaz okyp otyrys meni bilen eneň Hadijatul Kubra diýdi, subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hazreti Ali razyýallahu taala anhuga hem dawat berdiler. Senem iman getirginiň musulman bolgunyň, Senem kamyýap bolarsyň dünýä we ahyretde. Hezreti Ali razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Agajan öwrediň menem musulman bolaýyn diýip subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hezreti Ali razyýallahu taala anhuga hem talim berdiler. Okygynyň inim eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Bular hem okyp 10 ýaşlarynda muşerref we islam boldular subhanallah diýiň bu owazy bilen. Wagtyky bularyň ybadatlaryny gördi. Pygamberlerimiziň bir azat eden gulamy bardy. Zeýd ibn Harise diýerdi. Ol pygamberlerimiziň gulamydy. Olam ýaş gödekdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ony azat edendi. We atalary yzyndan gelenti. Lekin şonda hem atalary bile bile gitmän pygamberlerimiz bilen bile galdylar. Atalaryna aýtdylar ki, eý atajan, Eneme salam aýdyň. Siz nirde bolsaňyz sag boluň. Men kança ýyllap Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ki bularyň güzeranynda we zindeliginde boldum. Men bularyň eden hyzmatlary, bularyň eden yhlaslary, bularyň maňa eden harj-u masraflarynyň aşagyndan men çykyp bilmiýoryn. Men siziň bile gidip bilmiýoryn. Men ta ahyry katraýy hun Muhammedur Resulullah bilen bile diýip subhanallah diýip owazy bilen. Gitmändiler atalary bilen. Bular gul bolup satylandy kaýsy bir mantykadan. Uzak ýerlerden. Atalary kança ýyllap agtaryp muny tapman bilahyra soraklap tapyp gelenti. Gelip agladylar, eňrediler amma atalaryna hoşluk bilen bularynyň özi towella tesella berdiler atalary bile gitmänti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda galantylar. Bular wagtyky pygamberlerimiziň ybadatlaryny gördüler. Bular pygamberlerimizden soradylar. Pygamberlerimiz bularga hem dawat berdiler. We Zeýd ibn Harisa pygamberlerimiziň hyzmatgarlary, gulamy wepadarlary bular hem musulman boldy subhanallah diýiň bawazy bilen. Ana soň bir nefer maýda oglanlardan Bir nefer gulamlardan, bir nefer aýallardan, öz familiniň hemmesi bular musulman boldy. Bular musulman bolandan soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem pikirlendiler ki, indi kime dawat bersemkä, kim meniň aýdanymy ederkä? Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýüreklerine geldi ki, Hazreti Abu Bakr Siddik bawazy belent aýdyň razyýallahu taala anhu. Bular zamany jahiliýetde hem Köp bir basadakat insanty. Tüjjartylar, sermaýadartylar, moýsefidi kowumtylar. Amma bular basadakat insanty, baýhlas insanty. Kowum bilen rastlyk bilen raftar etýärtiler. Adalatlyk bilen moýsefitlik etýärtiler. Halallyk bilen kesbu-kar etýärtiler. Hiç bilen hiç kim bilen urşan dälti. Jenjel eden dälti. Buna ittifak bolan dälti. Tamamy Mekgäniň kowmy milleti Hazreti Abu Bekr Siddikden hoşdular we munuň moýsefitliginden hem hoşdular Subhanallah diýiň bu owazy bilen. We bular pygamberlerimizi köp ýagşy görýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen dostdylar. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, şularga bir dawat berip göreýin, şaýat ki, şular meň dawatymy kabul edip musulman bolsa. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem imsimjik awaýlap, Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ýanyna bardylar we bularga duşup mulakat etdiler. We bularga aýtdylar ki, Eý meniň dostum Abu Bekr, Allah Taala tarapdan maňa pygamberlik berildi We Kuran nazyl boldy, sen iman getirginiň, musulman bolgunyň diýip. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şö diýen ugra pikirlenip durmadylar, gepini ikilemediler. Aýdyň eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, näme sabagy ki maňa öwretseňiz, Men siziň öwreden sabagyňyzy talim alyp, siziň diniňize dahyl bolaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga hem kelime-i şehadatny talkyn berdiler we kowumlaryň içinde indi bir edermen nefer, bir ruldar nefer, bir ruýdar nefer, bir jan-nisar u fidakar, bir bagaýrat moýsefidiň özi musulman boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dininiň taraky tapmaklygyna Hazreti Abu Bekr Siddigiň özi we sermaýasy sebäp boldy, subhanallah diýiň bawazy bilen. We bularyň tefsili wakyalaryny inşallahul aziz aýanda mejlisde beýan ederis. Şu rakam silsile be silsile Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dini, olaryň dawaty we olaryň alyp gelen Kurany bir-bir neferden dawat şuru bolup, şol halata ýetdi ki, pygamberlerimiz dünýadan gitjek billäsinde bir leku 44 müň janly sary bardy, subhanallah diýiň bawazy bilen. Şypyllan pura ýeriň ýüzünde ýarymy musulman subhanallah diýiň bawazy bilen. Bu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmatlarynyň berekediti, döken ganlarynyň we çeken zahmetu jefalarynyň berekediti ki, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dini tamamy küreýi zeminge am bolup, kyýamat gününde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Tamamy pygamberleriň ummatlary bir tarap bolmaly we meniň ummatlarym bir tarap bolmaly, amma meniň ummatlarymyň tedady kän bolmaly diýdiler. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bahaýr inşallahul aziz siratyň silsilesi jary Hazreti Abu Bekr Siddik razyallahu taala anhunyň tefsili wakyalaryny aýanda mejlisde inşallahul aziz beýan ederis. Olar musulman bolmaklyklaryna näme sebäp boldy, bir gören düýşleri sebäp boldy we haýsy bir büzrügiň eden nesihatlary sebäp boldy we olar kança gurbanlyk we fidakarlyk berdiler, kança nefer olaryň dawaty bilen musulman boldy, inşallahul aziz aýanda mejlisde beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek siretlerinden sabak alyp we olaryň nakşy kadamynda ýörimeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.